Genje. Hekim. Salowmaleýkim. Geldiňmi Nurjum? Hawa. Ata, kakaňam diňlänok, ata öýi satjak bolup dur, ýetiş. Öýi satjak diýýär ata. Genje seresap bol. Aý tüweleme. Geldiňmi ogul? Geleniň bolaýdy. Näme boldy kakam? Özüň bak agam bilen düşünişäýmeseň, ola hiç kim diňlemek islenok. Bilýäňmi näme, siziň çagalygyňyz, göbek ganyňyzyň daman ýeri şu ojak. Ejem pahyrdan öz elleri bilen düzeden öýüni satjak bolýar. Ogul, özüň bir zat edäýmeli. Bar düşünsen. Berýän, seňkinem berýän. O jaýyny satyp otyr şu bat. Berýän diýdim-ä. Berýän. Agam salowmaleýkim. Alo. Öldürdüler o bulary, öldürdüler. Agam näme boldy? Özüm jaň edýän. Jan agam düşündir näme boldy? Ha. Indi kaka munam akyl ber diýip ekenligiňde, ha? Kakamyza beý diýme-ow. Äý, näme, näme, näme diýjek bolýaň? Näme üçin geldiň-ow sen-ow? Ha? Kömek etmäne geldiňmi? Elbetde. Bol, bol, pul ber-de kömek etjek bolsaň. Hemme zat pully çözülenok-ow, jan agam. Näme boldy, ýagdaýyňy düşündir-de. Bar Bir gezek jaň etdiňmi, jigim, maňa kömek gerek diýip. Öýi näme üçin satjak bolýaň, jan agam? Hä, näme üçin satmaýyn-ow, eý-ow? Meň giden biznesim ýatyr, bilýäňmi şony? Ejem pahyr, bu jaýy satyň diýmedi-ow, gowlaň diýdi. Sen satjak bolup ýörsüň. Men körpe bolup göçüp gitdim-ow, seni goýup bärde. Eý, nädip satmaýyn-ow? Bäş sany magazynym bar. Bäşiniňem arendasynyň puluny ýetişdirip bilemok. Hana, hemme harytlar howluda tozan basyp gitdi. Möhlet geçensoň hiç kime-de gerek däl-ow. Öýi satyp, birazjyk jübim galyndan soň arkaýyn işläbilýän men-ow. Ana, puluny ýetişdirip bilmänsoň, hemme harytlary daşyna çykaryp goýupdyrlar. Mahabat ýetenok, daşynda dur. Hana, howluda dur hemmesi. Tozan basyp gitdi. Kömek gerekmi? Kömek eden bolmaý sendenem bir. Ine agam, täze onlaýn magazin açdyk agam. Hemme zatlar şu taýda. Seret jan agam. Hemme zatlar şu taýda. Onlaýn magazin, onlaýn platforma. Ine türkmen oglanlar edende şeýdip edýär. Näme näme? Şu platformany alýaň, hemme zatlaryňy satyp bilýäň. 5 sany magazynyň arendasyna giden pul töleýäň-a. Munda sen aýda 200 manat berýäň. Saňa arenda magazin gerek däl agam. Şul onlaýn priloženiýaň içine girýäň, hemme zadyň magazynyň şuň içinde oturybilýär. Agam düşünýäňmi? Gitmek gerek däl, gelmek gerek däl. Şul onlaýn magazynyň içine girýäň, satybam bilýäň, alybam bilýäň. Siz ýaly telekeçiler üçin açdyk agam. Ynamly biz, ynamymyzy ödäris agam. Ine türkmen oglanlary edende şeýdip edýär. Öz işimiz, özümiz etdik, seň jigiň etdi, süýtdeş. Ýekeme ýeke harytlaryny görkezip bolýarmy? Hemme zady gelmän satyn alyp berip gidýärler. Wiý, nä goýup başlapdyrlar aýam. Hawa, hawa. Agamjan ine, Gaýrat et ýöne öýi satma jan agam. Aý ene mundan ýeňillikler bolsa iräk gelmeli-ow. Saçym agarýa-ow daňa çenli giden pul. Arenda-da bermersiň, zadam bermersiň. Men saňa mugt edip berýän. Arenda bereňde-de 200 manat. Kaka. Jaý satmarsyň gerek. Ýok-how, mundan ýeňillik bolsa jaý satyp näme gerek kaka. Iräk çagyraýmaly-la körpäni. Sözli sähsiz öýdýän-ä. Hawa. Boldy indi muňa nädip ýüklemeli-how. Agamjan. Alada etme. Özüm jük ýükleýän. Bäş magazynyň salmaly dälmi içine? Hawa. Bäşisinem häzir hemme ýüklerini salýas. Kaka, gel. Äý, berekella. Ogul, ýaňky açan onlaýnyň adyna Ynamly biz diýdiňizmi? Hawa, kaka, Ynamly biz. Äý, berekella. Siz şoňa ynansaňyz, Ynamly biz siziň ynamyňyzy ödär. Taňryýalkasyn, kaka. Şeýle bolsun. Bar. Baryň ogullar, işiňiz Allaň bolsun.